Assalamu alaykum hormatly müşteriler, mehmanat tanışlar. Bugün may ayının 13'ü, may ayının 14'üne, yani ertir öğlen saat 5'te Türkmenistan saatinde 6'da şu maşinimiz Dubai'de auksiyona oynalıyor. Dostlar, bu maşin 2024 Hyundai Sonata Polni full panorama motoru, 2 armlık motor, 4000 mil geçip duran. Pagruzeniyesi degimi katı yenilecek dostlar. Şuraya alacak arası zat gözleyenler için $12.260 oyunun başlangıç bahası. 14,5-15,5 arasında da utup alıp bolya. Şular alacak ön sağ farası dövülen abursovkası yırtılan. Bunun özünü becersen olya birce fara gerek. Ön sağ tigirine de birazcık hadoyda bir zat var. Ene esas degimi şul iki kapı çizilen dostlar. Şoňa görä-de ýokarsynyň kreşan aýra baglan sijenýän aýra bag atan galan bardady gül ýaly. Bellek esinde motor 2 armlyk ýokarys panorama diýdik. Afgondaşygy bar. İçi mata salon, görşüňizde ulum monitor, start stop, rul gydyrýan, sowudýan, USB Type-C, besprovodna zaryadnik bardady bar. Indi bu dostlar win kody noýabr 2023 elektrisijenýä. Galan atlar dostlar hiç ile kuzuwuna işi 1 gramym kesip çapıp çalışmaly ýeri ýok. Görşüňiz ýaly 45.000 derhamda başlaýar. Yani 4000 mil geçip duran maşin 2024 Hyundai Sonata motor 2 armlyk diýdik. Kime gerek bolsa ertir öýlen saatda 4'te şu maşin 5'te oynap başlanýar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Degimi gaty yeňiljek. Plus 971 54 391 24 10 imo WhatsApp bardır. Arkaýyn habarlaşalım dostlar.